Rowayat, dol dinlen. Günleriň birine padşa öz hyzmatkaryna göz düşýär. Hyzmatkary şeýle bir bagtly durmuşdan, şeýle bir şadyan görnýärdi. Bä, bu hakykatdan hem şeýlemi ka diýip öz wezirini çagyrýar. Wezirini aýtýar, bu durmuşdan şeýle bir bagtly şadyan, baýly bolmasa da, köşkü bolmasa da şeýle bir bagtly, şeýle bir şadyan görnýär diýär. Wezirim aýtýar, "Gel seni al 99-njy syna bilen" diýär. Gün ýaşýar bolyn bir torba 99 altyn salyp için daşına da 100 tylla sana sowgat diýip ýazýarlar. Gapyny kakýarlar da ýanky torbany goýýarlar, kenara çekilip synlaýarlar. Ýanky garip açýa da seretýä torbajyk dur ýüzüne 100 tylla sowgat ýazyly durdy. Muny alýada derrew sanaýa şeýle bir bagtly, şeýle bir şadyan, derrew sanaýada ýanky altyn 99. Bä, ýene täzeden sanaýa ýene 99 çykýar. Bä, bir tylla daşarda galan olaýmasyn diýip daşaryk çykýarlarda gözlemäne başlaýar. Özü gözleýär tapanok, çagalaryny çagyrýar, maşgalasyny çagyrýar, gözlemäne başlaýar, ýanky bir tylla ýeten ama gözlemäne başlaýar, daň atyp gelýär, biri-birine gaharlanyp, söwünüp, agzalalyk döräp başlaýar maşgalaň içinde nirde şo bir tylla diýip. Kenarda synap duran padşa weziri bilen munyň bagtly hakykat däl eken diýär. Çünki şu ýerde 99 tylla begenip bilmän, ýekece ýetmeýän altyn üçin bütün maşgalasy bilen agzala bolup, maşgalaň içinde agzalalyk döräp, gok, galmagal döreýär. Şu ýerde diýiljek bolýan zat durmuşda berilýän ähli narynyň matlary görmeden gelip käte ýekece işimiz bolmadyk ýagdaýynda lap geç bolýar. Ine şu rowayatdan netije çykaralım.